67-nji rese Pygamber aleýhissalamyň ýaşaýşyndan, syratyndan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Pygamber aleýhissalamyň ýaşaýşynda beter bir has bir tabşyrylan zadyň biri ölümi ýatlamaklyk. Gadymyn oglankam eşderdim türkmençilikde. Bir ýakylykda eşdilen-ä o. Ölüm agzamadyk kafir diýerler türkmenler. Ýani aňyrbaş şol adamzatdan bir peslik şo. Şu adamzat ölüm ýatlamasyn diýýär. Çünki bir hakykat bar, ölümden soňram ýaşaýyş şu ölümden çüri. Açyk Allah Taala o da şu şu dünýede palany gönülipdir. Palany hoşbagt. Ay ajap ýaşaýşy bar, ajap falany bar. Emma Allah Taala 185-nji aýat Sure Al Imranda başga bir zat diýýär. Kullu nefsin zaikatul maut. Her bir janly zat ölüm tagamyny datjak diýýär. E falany ölüpdir, falany ölüpdir. Şu ölüm biziň de başymyza geljek. Kullu nefsin zaikatul maut biduni şek. Kullu nefsin zaikatul maut. Her bir janly zat ölümiň tagamyny datjak. Bu dünýede ämalymyz näme bolsam? Ýagşy edipdiris, ýaman edipdiris. Wa innema tuwaffawna ujurakum ýawmal kyýama kyýamat güni eden işleň hemmesiniň sezasy, jezasy kamyl-kamyl beriljek. Hoşwagt kim bolsam. Femen zuhziha anin nar her kim jähennemiň odundan saklanylsa we udhilal jenne jennete dahyl edilse fekad faz şol hoşwagt diýýär Hudaý Tagala. Bu dünýe näme ony ýalla? Maşyn ba, motor ba, öý ba, ýurt ba. Bula näme? Wa mal haýatud dunýa illa metaul gurur. Zindigi dünýäniň ýaşaýşy däl, meger bir metaul gurur, aldap duran zat diýýär. Aldamaklygy näme forum? Biz özümiziňkiligini ynanypdyrys-da. Meňki diýende sen. Halyňky meňki diýýär. Palan aga hoş ýer aldym diýip. Bäş hektar, bir hektar, palan şäheriň gyýmatly ýerinden mana hem 500 metr. Halyňky şo ýer bir gün bizi aljak. Biz şu ýere girmeli. Oňa çok görýänim şu ölüm kän ýatlamaly. Ony ýatlamaklykda, sowçulykda murakabatul maut diýip bir zat bar. Yani zikirde oturýarsyň, ýöne bir wagtda hat ölüm ýatlap oturýarsyň. Bir tertibi şu, oturyp ölüme pikir etýärsiň. Gabra pikir etýärsiň. Şoň içine biz saljaklar. Oň yzy näme boljak? Munkar nekir geljek, sorag jogap boljak, jennet boljak ýa jähennem boljak. Bir-de ölüm ýatlamaklyga sebäp bolýan näme? Gabrystana gitmekdir. Mazarçylyga, guburçylyga wagt-wagt barmaly. Şo şu zady tuzekkirul ahire, kyýamaty ýada salýan zat. Hem özüňe peýda, hem ýatan adamlara peýda ki näme etýärsiň? Imanly adamlara doga edip gaýtýarsyň. Bilýän, şu taýdan Pygamber sallallahu mübarek sözünde gelýär ki, aksiru zikri hazimil lezzat diýip. Köpden köp şu dünýäniň lezzetlerinden kesýän zady ýatlaň diýýär. Şonuň şu bütin dünýäniň ýaşaýşynda günäkärçilikler näme şey? Lezzetleriň üstüne. Baryna razy bolmany, ondan etjek, ondan etjek, onu etjek, şeý diýip bara, halkdan kem galmajak bolup, şol lezzetleriň yzyna düşüp, näme diýip günäkär bolýar. Şu ölüm kän ýatlamaklyk gerek. O bir zatda bar elbetde, imana görä ýaşajak bolsaň, mesele gabra görä, gabra garşy ýagny. Isleseň-de bar şo, islemeseň-de bar şo. Başarsaň sen sakgalyňy agartma. Başarsaň agartma, biziň elimizdäki zat däl da. Barýas bir bir mesele garşy barýas biz. O şu meselede gabra garşy barýarsyň, eger imana görä ýaşamak bolsak, Kur'ana görä ýaşamak bolsak, Pygamberimize görä ýaşamak bolsak, set-deset kynçylyk bar. Ine şu gün Jeňki Ohudyň gürrüňi-de pygamberi urup durlar. Pygamberiň ýüzüni barahym deşipdirler, dişi döwülipdir. Ýüzünden gan akyp barahym duranak. Ahyr bir keçäni bir zat ýakyp Bibi Fatyma ýabşyrýar, osam durýar. Ýani sen zyýançy dünýäniň gurluşygynyň özünde sen Hudaý Tagalaň ýolunda bolsaň-da kynçylyk bar. Hudaý Tagalaň ýolunda tersde bolsaň kynçylyk bar. Ýöne Hudaý Tagalaň ýolundaky kynçylyk saňa ýürek giňişlik bilen bolýar, sabyr bilen bolýar, dünýäň-de şo bilen bir başagaýlyk bolmaýar, ahyratyň abat bolýar. Emma Hudaý Tagalaň aýdanyna görä bolmasak, Şu dünýäň kynçylygyny sen bana hem başa gaýlatýar, zindigiňi al-wal etýär. To ider uder ne to bate ger, ye betaw ke gafele kon luta diýär-de. Şahyr ordu şahyr da. Ýaşaýşyň diýär, çaşygyl sen diýär. O beýle şeýle häkede girdi diýär. Te ondan mundan algyl diýär. O falan ýetdi, beýtdi, şeýtdi. Ýok, o dä diýär da. Mera betaw ke diýär, maňa aýt sen diýär, sen sen karwan zindigi nirä gaşyn barýar sen diýär. Karwan zindigini edara etmeklik gerek, bilýäňmi? Onsoň aýtjak bolýan şuny boýun almaly aga. Yslama ugur ýaşajak bolsaň, Kurana ugur ýaşajak bolsaň, Kurany jeňgi Uhudyň gürrüňi, o zamanlaryň gürrüňi. Şu şu Gazany görde nagadar gynçylyk. Biziň türkmen musulmançylygymyzda gynçylyk näme? Kep eşitjek. Gürrüň eşitjek. Barmak çommaçaklar. Nätip edecekler. Seň berjek jogabyň näme? Saňa näme? Saňa näme biletdi bar? Tamam bolup gitdi. Öwrüläp öwür şul adam seň ýüzüňi kepläp-de başardy. Ne suw puluň bolýar, ne bar puluň bolýar, ne gäz puluň. Aslynda seň öýüňde çörek barmy diýip soraýan adam ýok. Aslynda sen näme bolýar diýip soraýan adam ýok. Şu mahlukdan şirin sen gelip onuň munuň göwnüne degmek, bir Hudaý senden göwnüne degmeklik, ýa şerigat depelemeklik beter bir peslik da, beter bir peslik ýa. Ondan şu taýdan 185-den jaýat suriye Al Imran barda oky Allah taala şony wada edip durady. La tublawunna fi amwalikum qat'an siz imtihan ediljek näme hakynda? Fi amwalikum mallarynyň hakynda, malyňa kemçilik geljek İslamyň ýolunda. We enfusikum janlarynyň hakynda. We la tesma'unna minellezina utul kitaba min qablikum awwalky geçen Ähli kitap ýehudi mesihiler bar, olardan sizlere näme etjek? Siz diýe şolardan kef etjek diýipdir. We minellezine eşreku Allaha şirk getirenlerden näme etjek? Adan kesira kän eziyet eşitme taýdan görme taýdan başymda biziň geljek diýýär Hudaý. Adan kesira diýipdir, kän diýipdir Hudaý Taala. Ýani bir zat Hudaý Taala kän diýse nägadar kän bolmaly? Oňa çek bolýanym bar, Diýanat ugurda kep gürrüň, milletiň kep gürrüňi eýni ösüp barýan ýel. Şu wagt gatydan tozan ötse sen näme etýäň? Başda näme etýäň? Kim jogap berip bilýär? Tozan ötse näme etýäň? Gap-penjere ýapýaň-da. Milletinde kep şo. Ösüp barýan ýel, gap-penjeräňi ýap, öýde içeriň, özüň rahat oturmaly. Umma Allah Taala şuny aýdypdyr Kuranda bilýäňmi? 185-nji aýat sure Aly Imran barada oky. Latublawunna şi lam täkit bar, nun täkit bar. Ýani ýüze ýüz diýdigde 200 diýip aýtdyk-da. Türkmen bular ýüze ýüz diýýär-de. Allah Taala ýüze ýüz diýmedi, 200 diýipdir. Näme boljak ýa Allah? Latublawunna fi amwalikum gat'an siz hetmin imtihan ediljek, başyňyza kynçylyklar oklanjak, fi amwalikum mallaryňyzyň hakynda we enfusikum janlaryňyzyň hakynda we letesma'unna minellezine utul kitabe min qablikum awwalky uçak geçen ähli kitaplar ýehudi mesihlerden we minellezine eşreku Allah Tealaga şirk getirenlerden näme boljak? Eden kesira kän eziyet eşitjek diýe. Allah Tealaga şirk getirenler. Türkmenistanda şirk näme bilýäňmi? Ile görä bolubermelidir, halka görä bolubermelidir. Şu ile görä bolmaly diýip dogry şirki bu Huda şu. Halka görä bolmaly diýip bile dogry şirki bu Huda şu. Şonda şu eziyet eşitýär, eşitmezmi? Nätipýäň? Bijirede däldir, ganymat bolsa bolar, ile görä bolubermelidir. Dogry edip bilýärler şona. Emma Allah näme diýýär? We in tasbiru eger sabr etseňiz, we tattaku Allahdan gorksaňyz, olardan gorkmaň. Halkyň bu zindiginde näme dehalaty bar? Allah Taala'dan gork. Om näme etjek? Hudaý näme diýýär? Fe inne zalika min azmil umur. Allah Taala'nyň düwen zady şu diýýär. Ýöne Hudaý şuny şeýtjek diýipdir-de. Ýöne yslam bolýar, hazret godan şulardan näme etmeli? Boýun almaly-da. Halkyň kefi gürrüň aý ezýet berýärler. Ba ezýet başda. Ine Pygamber Hudaý öz hakynda gelýär, o ezýeti we pygamber ezýet beripdirler. Jeňgi Ohudyň gürrüňi Nebi Aleyhisselam jeň tökenli. Gaçyp barahym, ýani taktiki jeňgi dag garşyny çykdylar. Ol etekde musulmanlardan 70 nefer şehit bolup ýaty. Kafyrlar-da ýekan-ýekan jesetleň başyna baryp, gulagyny kesip, burnuny kesip, hatda gabat ýerini kesip, gursagyny ýaryp, kalbyny çykaryp, tamam şu jesetleň arasynda palança kafir aýlanyp gezip ýördi. Yslamyň ýolunda, ýa Kuranyň ýolunda. Pygamber özi wuruldy, dişi döwüldi, bu tarapdan indi gan akyp dur. Olardan başga hol bir dagyň depesinde etekde-de kafirler üstün çykdylar. Tamam musulmanlaryň gulaklaryny kesip ýerdiler. Burnuny kesýärler, gulagyny kesýärler, gabat ýerini kesýärler, garny ýarýarlar, jigerini çykarýarlar. Şejere bir daraň direňlik ýani. Onsoň şonda Hazreti Ali radiyallahu anhu öz ýaňky galkan bardy siper. Iç tarapy çüňňür bolýar daň. Şo bilen suw alyp geldi diýýär. Pygamber sallallahu ýüzünden suw gan akypdy. Zor şony ýuwupdy, ýuwupdy. Duran akdy, bilýän. Duran akdy. Näme etdiler diýýär, şo suratynda namaza durdular diýýär. Sahabalar gaty ýadaw. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şo tada oturyp imam boldy diýýär. Sahabalar da oturyp okydylar diýýär namazy. Pygamber bilen. Şu awal höküm şeýle demişdik da. Awal höküm şeýle demişdik, soňra ýene höküm ondan aýrylypdyr ýani. Otam şondan Etekden kimden habar almaly? Jesetlerden habar almaly. Kafirler ýaňky aýdanym. O tada Bibi Hinde bar. Ebu Sufýanyň zenanasy. Awal dädesi Utbe Jeňgi Bedirde öldürilen. Şoň gybalynda da o Wehşiýe näme etdi? Tamam gyzylym zadym saňa berjek şol Hemzäni öldürseň bolýar diýip. Şoň üçin Hezreti Hemzäni o gelip öldürýär. Pygamber sallallahu def edildi. Ol etekde Indi Hazreti Hemze hal gabadrak ýerde demişdik. Gursagyny gelip ýarýar, burnuny kesýär, gulagyny kesýär. Oça suratynda jigerini çykarýar, kalbyny çykarýar da. Kalbyny çykaryp ýaňky dişledi diýýär şony. Dişläp ýuwutjak bolup durýar. Emma eşçinden ulamalardan daş boldy diýýär. Ýuwdy bilmän tüýküripdir diýýär. Hoşlugyna da bar ýok zatlaryny diýýär. Wehşiýe berdi diýýär. Onam tamam şu musulmanlaryň gulaklaryndan, burunlaryndan halkadan geçirip, bokurdagyna diýýär, gerden bededip atdy diýýär. Şeýle bir kineli adawaty barmyş şunuň şo zamanda ýaly. Şony özlerine iftihar bilýärler işte. Otam habary kim mundan? Ebu Sufyan o zaman iman getirip kafirlerin başlygy, o da bir beýigräk Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem dagyň üstünde, o da bir daglyga münüp, Şonda gygyrýar. Afil kawmi Muhammedun diýýär. Siziň araňyzda Muhammed barmy diýýär. Nebi Aleyhisselam jogap bermäň diýipdir. Ýamaşlardan ýene gygyrýar. Afil kawmi Muhammedun araňyzda Muhammed barmy diýýär. Nebi Aleyhisselam jogap bermäň diýýär. Ýene-de gygyrýar. Nebi Aleyhisselam jogap bermeýär. Jogap berme, jogap bermeýär. Ýamaşlardan Afil kawmi ibn Abi Kuhafa Abu Kuhafaň ogly Hazreti Ebu Siddik barmy diýýär. Nebi aleyhisselam jogap bermäň diýýär. Ikilenji tarap ýene gygyrýar. Üçlenji tarap ýene gygyrýar. Ondan ýamaşany kim galdy diýýär? Abil Kawl ibn al-Hattab Hattabyň ogly, a, jamatyň içinde barmy? Pygamber aleyhisselam jogap bermäň diýýär. Bir sapar, iki sapar, üç sapar. Om soňram ki gördi jogap gelenak, elam etdi diýdi. Indi etekde adamlar du, Abu Sufyan depede du, Pygamber aňyrda dagyň depede aňyrda durlar, ýene kamil görünenakly adam barlygy belli ýöne. Onda diýdi, amma haula şu meň at tutan adamlar ma fakat kutilu. Bular öldürilipdir diýdi. Felew kanu ahya la ajabu. Diri bolsa keplerdi jogap bererler diýdi. O sahabalar Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Eden terbiýesine görä keplän akla Tana Haýdan Hazreti Omar razyýallahu anhunyň gahary gelipdi, jogap berdi diýýär. Kezipte wallahi. Allah bilen kasam allaýarsyň, ýa aduwallahi Allahyň duşmany, aleýke ma ýuhsike. Şu seniň söýmeýän adamlaň Allah diri saklady, hemmesi bar diýip diýýär. Şeýlem hawa, osam ýaňky Ebu Sufýan O'la Hubal, O'la Hubal diýip, Hubal bizi ulalt, Hubal bizi uzalt diýip, bana hem öz botlaryny çagyrman diýdi. Hubal Habil aleyhisselamyň adyna demişdi. Tamam şu botperestlik diýilýän zat, tamam şu geçen garlarda gawa adamlary muhabbet edip, gawa adamlar gawuryp barşyna şony bendilik derejesinden artdyryp, inşa botperestliğe barypdyr. Şu şu pygamber bolsun, şu pygamber etek düşen adam bolsun. Bärdäki, ama şu Hazreti İsa aleyhisselam o-da, Hazreti İsa aleyhisselamyň gawuryp barşyna Hudaý Tealanyň ogly, soran peser, peder, ruhul kudus diýip şeýdip gidipdirler, bilýäňmi? Emma biziň şerigatymyzda şol ýalňyşlyk bolmasyn diýip, her teşehhütde Eşhedü en la ilahe illallahny aýtýaň, we eşhedü enne Muhammeden abduhu bendesi we resuluhu diýip onda aýtýarsyň, bilýäňmi? Ýöne doly şoň bendeligini biz ykrar edip durýarys ki, ummeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şol ýazmaklyga ýazamasyn ki, pygambere başga bir zat gazýamasyn ýöne. Pygamber ýaly hem jeňde näme bolupdy? Ýaralanypdy, bilýärsiň. Bu da şu botlaryny çagyrýarlar. Awwalky botperestide. Ýagny Adam ata Adam ata ondan bärik müň ýyllap dagy adamçylyk dogry towhidde ýaşapdyrlar. Dogry musulmançylykda ýaşapdyrlar. Müň ýyldan soňram şu arada Şeýs aleyhissalam da gelip pygamber bolup, ondan soňram şu tada bir gawy-gawy adamlar barmyşdyklar. Ve la tezerunne alihetekum ve la tezerunne veddew biraz şo. Welileň atlary şu. Sure Nuhda gelýär. Veddew ve la siwa'u ve la yagute ve ya'uka ve nasra. Şu 5 tane but Sure Nuh aleyhisselamda gelýär. Şula ýagşy adamlar mişikler owal. Sahih Buhari'de gelýär. Sahih Buhari'nin de şerhinde de gelýär. Allame Ayni rahmetullahi aleyh Hanefi mezhebiniň ulamalary şonda şoň açyklanda şu 5 nefer diýe hudaýlykly adamlar mişikler diýe. Gawy adamlar mişikler. Dogany Hudaýdan kabul etýärmişik. Adamlaryň bunda has muhabbeti bar. Om şeýdip bular ýuwaş-ýuwaş dünýeden gitýärler. Näme diýdi, ha näme diýdi? Şeýtan şu ortada bir aksakgal adam bolup, siz bular muhabbetiniň bar, hawa näme etmeli onda? Onda bulaň äkizini çekiň diýýär. Äkiz çekmeli. Hop. Muhlusda gaýtarypdyr, baba näme etjek bolýan şuň bilen? Emir däki, höküm däki, ýa biz gawar ýatydy diýýär. Bir nesil äkiz bilen gidipdir. Soňram soňram şeýtan weswese etýär, ýok, siz şuň mujessemesini bejeriň. Aý, görýän ýalak boluň. Aý, şonuň suratynda. Soňraky nesil gelýär, ýok, baba, şula Hudaý Tagalaň has bendesi. Biz Hudaýdan diläp başarmaýarys, dogry. Biz şulardan dilemeli, bular Hudaýdan dilesin diýip, şyň yz butperestçiye baryp, şolara zebh edip, şolara gurbany edip, şolara ruku edip, şolara sejde edip, hatda soňram metjide gelip barahym, fakat barahym öyle palanik görünsek bolýar, o Hudaý Tagala bize aýtýar diýmän durdy diýýär. Şu butperestçiň aňyrsynda şeýle bir zat bar. Gawy adamlar we gawy adamlaryň gabyrlary. Şu wagtda ady köpi 124 müň pygamber geçipdir. Şolaryň gabyrlary nirde? Hiç belli däl. Şu bir pygamberimiziň gabry belli. Bir İbrahim Aleyhisselam'ın gabry Beytül Mukaddesde haly belli belli pygamberlerin sany gabry belli. Galanlar belli däl. Nirä gidipdir? Şonça gabyrdan hemişe fitne gelenseň, Allah tebarek we taala öz enbiýalaryny gowurýar. Şolaň üsti bilen şu fitne döremesin diýip barahym, şolaň gabyrlaryny Hudaý bilen öz hikmeti bilen aradan aýrypdyr bilýäňmi? Hazreti Omar razyýallahu anh wagtynda bir gabyr tapyldy diýýär şu Bagdat, Kufe şu taraplardan diýýär. Simaý Farugadan diýip indi kitap bar, şonda şony getiripdir. Bir gabyr tapyldy diýýär. Ohm üstüne ýaňky Ýahýa aleyhisselam ýazgyldy diýýär. Om nefsi gabyr etýände görse, bir jeset çykdy diýe, kellesi kesigli. Ýahýa aleyhisselam tenha pygamber eke, diýanat orada kellesi kesilipdir diýe. O da şo zamanyň zalym patyşasynyň öňünde durup, şu aýallygy ondan öýlenjek bolýan ýa zalym patyşa, seň munyň haram diýenligi derekli, şony öldürýär. Om Ýahýa aleyhisselam gabyr näme etmeli ýa Rebbel? Ve Hazreti Ömer radıyallahu anh name ýazýar. Ýa Emir Mümin şeýle şeýle, şu Ýahýa aleyhisselam gabyr tapyldy. We adamlar şony ýagyn diýýär diýipdir. Näme etmeli? Onda gijäň garaňkysynda diýýär, Hezreti Omar radıyallahu anh dessur berýär. Gijäň garaňkysynda diýýär, palança çukur gazyň diýýär. Ätden birini gömüň diýýär. Haýsyny gömlen belli bolmasyn diýýär. We de şoň yzy şoňa baransoň şony şeýdipdirler. Ne kadar şerigatda bir zat bar, aga şu wagt muşkili ýok şu zadyň. Emma şoň yzy harama barjak bolsaň, telekä barjak bolsaň, şony şerigat kesipdir, etmeli diýipdir. Birinden şu äkil şu wagt, bilýäňmi? Şu eneň aksy, ataň aksy, kakaň aksy, babaň aksy, şu albomda goý, şu öýde gysdyrda goý, şuň haramlygyna ýarym ýa şek ýok ýa. O şu gumrahiýe bargylar, şo sen Türkmenistanda ba da meň o tohum tijem içinde ba. Tagsyryň äkinden kybla agşyn goýarlar. Oň sen de kybla namaz okamak dogry dadan ol öýde. Biz ol ömür taýy eşidip beren adamyz şaňa bir öýden äkil bolsa namaz okamak dogry de. Muny näme etmeli indi? Indi şo düşür de düşürip bilenok, gorkýar. O Dawut Köçek diýip de bir dostumyz bar Tutly Köçekde. Meň familiýamyň biri diýen, lap tagsyryň äkin agşyn diýýär, durup ýalbarýar diýýär ha. Dogry tagsyryň özünden dileýär diýýär da. Şuň iri şu forum bir fitnä sebäp bolýar bilýäňmi? Ýakynda da köp wideosyny goýdum ha. Indi näme o sofçylyk gawda adam, sofçylyk nirek baryp indi? Fakat sen galben Allah diýseň, o pir senden habarly bolup, Hudaýdan sen diläp aljak diýip. Ha, boldy soň. Gabra girseň diýip dur, pir seň ýanyňda diýýär. Kyýamatda-da ýanyňda diýýär. Sizde şuň yzy şeýdip ýuwaş-ýuwaş gomrahyýa barýar. Onsoň şo taýdan gomrah bolmajak bolsaň näme? Şerigata durmaly. Şerigata durmaly. Şu gün bir däne makala ýazdym, hetmi şony okyň ýöne. Zähmet çekip ýazdyk şony. Üç gadamma haka ýetjek bolsaň. Iň hemme yhtilafat ulema bar. 73 bölek boljak diýdi pygamberimiz. Ýekeje bir jemaat hak diýipdir. Şu 73-iň içinde. 73-iň arasynda haky näme tapmaly? Üç gadam gerek. Üç gadam arda aga sen. Bir, tässubyň goý kenara. Awwaldan gadym gelýän ýol bir zat. Şulary goý. Tässup etme. Şaýat edip bilen ýalňyş bolamasyn diýip, ýalňyş däl diýip bir oýa gir. 199 şi edilýän işde dogrumyka diýýän hawa, bir derset ehtimal ber, hata-da bolsa bolamyna şi. Awwal tässubyň kenara goý. Bir hakat etjek bol. Ikilenji gadam näme? Doga et oturdy. Ýa Rabbella, menä garasa adam. Ol ahunyň ýanyna barsam beý diýýär, bul ahunyň ýanyna beý diýýär. Ýa Alla men näme edeýin? Haýsy dogry ýa Rabbi Alla? Özüne ýalbar. Haky kökez ýa Alla maňa diý. Hidaýat et ýa Alla meni diý. Üçlenji gadam näme? Şime saýlyk ortada ba. Alla nakam töwraň başyna barar, çaý suw içer, doga eder, seni el galdyrman doga eder. Oma amanlahun, sen şu el galdyrman töwraň başyna doga etýäň. Şu Henefi mezhepde nirde bar diý maňa. Oňşy maňa ýazyp berdi, mohur-da urup berdi. Amanlahun başa hurra köketjek ha diý. Om men oňa gaýgysyz gite köket ha diýerin. Ol ahunda ýanyna barasoň. Hajy ahun salam aleýkum. Edep ehtiram jaýynda Hajy ahun sen şi turan başyna el galdyrmaly galdyrmaly däl. Şuny maňa bir mezhepden ýazyp berseň. Aý ogul Kuran beý diýýär, hadys beý diýýär, ahun ahun dur. Men henefi mezhep diý. Maňa mezhepden ýazyp berdi. Mohurda urup berdi, men tahkyk etmeýän, başy köketjegimde bar diý. Fakat sen şoňa şeý diý, şuň ýüzi gözünde naglar bolupdyr şundan. Hak diýen nahaklygyny bilýäňmi? Başy edafa zat gerekýä. Oňa Allamy dehr bolmak gerekýä da, haky etjek bolsaň, sada şu üç gadam ardaga. Tässubyň goý kenara, özüne ýalbar Hudaý Tagalaň, aradaky mesailleri ortada bar. Ha, şuny Hanefi mezhepde maňa ýazyp ber. Sen tagsyryň äken gybla tarapda goýup durduň, hatda metjitde goýarlar. Ha, sen şuny maňa diý, Hanefi mezhebini ýazyp ber diý. Mohurda urup berdi, köketjegim bar diý. Sen ýüzi gözüň özi agy sen otam şonda. Ýüzi gözüň ak gök boluberýändir. Iki oňa Wahhabi diýerler, bilýäňmi? Otam şoparym. Şularyň etigatlarynda şindi bolsa Ogla Hubal. Eý Hubal bizi galdyr, bizi beýikle, biziň derejämizi artdyr diýip şo taýda öz mäbutlaryna sygynmana durýar. Pygamber Aleyhisselam aýtdy, ýa Omar jogap ber şoňa diýipdi. Allahu a'la we ejel diýipdi. Allah Taala hemme zatdan göňde, hemme zatdan berter şol Hudaý ki, la ta'khuduhu sine, imrikmeklik şol Hudaý ýok. We la nawm uklamaklyk ýok. Mettakada sahibete zenanasy ýok. We la welede oglan uşagy ýok. La şerike lehu şeriki ýok. We la nidde lehu hiç kim oňa garşy durup başaranak. Ha, şu burun bir zat ýa asmanlary ýeri saklap du, saklamaklygynda we şu an meşini saklasam bara, iki dagadan soň sandyraman durýarsyň. Şu duran ýerine saklap bolana, göze zol gymyldap du. Hem Allah Taala şu ýedi gat asman, ýedi gat ýer ne kadar agyr bolmaly, şuň hakynda näme diýýär? Ve la yaudu hifzuhuma diýýär. Saklamadyk ne? Hepsi etme gyn diýýär şoňa diýýär. Şon her gaýsy medaryna hem Allah. Şeýle gudratly Hudaý şol Allahu a'la we ejel jogap ber şoňa diýipdir. O samsyk da näme diýipdir şo zady bilýän? Inne lena uzza we la uzza lekum. Biziň Uzza diýen başlygymyz bar, botlarynyň atlarynyň biri. Uzza kimmişdik? Lata Uzza diýenleri bir Uzza diýenler bir hewre sahy adammişdik. Adamlar haja gelende şolara gawurtga, gawurga berýän ha. Gawadam diýýär. Ýene bir rowaýatda gelýär, Lata Uzza diýenleri bir erkek heleý, nauzubilla, Mekgeň içinde, çarçuw Mekke bar, Mekke. Şu Mekgeň içinde zyna edipdirler diýýär. Allah Taala ony daş edipdir diýýär, onsoň birini Kuh Safada goýupdyrlar, birini Kuh Merwede goýupdyrlar. Adamlara ybrat bolsun diýip, bara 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 bular da bar edipdirler diýýär. Ha, siz siz de bu teresi o şuparmy gelýär orta. Gomrahy bir gurdan gelmeýär ki, türkmen ol namysy nagada gaýymdy. Mut çekip ben türkmen anladylar, ýüregiň dogry bolsun. Bollaham şoňa. Onuň oýun çykaryber. Namysyň bilen barahy oýun çykaryber. Dar geýdiň, otaň görnüp, ýüregiň dogry bolsun. Minusda bileje oturyber. Tüm tykylly boluber. Bir çekep bilen oýa. Nesil şeýdip fikri üýtgeýär, amaly üýtgeýär-de, fikri üýtgeseň amaly üýtgeýär. Hawa, inne lena al-uzza we la uzza lekum. Biziň uzzamyz bar, siziň uzzaňyz ýok. Pygamber jogap ber, Hazreti Omar diýdi, jogap ber. Allahu mawlana we la mawla lekum. Allah biziň başlygymyz, serperestimiz. Siz üçin mawla ýok. Ni'mal mawla we ni'mal nasir. Ne gadar ne bela, gawy Allah taala gawy kömekçi. Ne gadar ne bela ulakan bir karsaz. Şeýdip jogap beren şo Abu Sufýan diýdi, Ýawmun bi ýawmi Bedrin diýipdir. Bu gün diýipdir, Bedr gününiň ýerine diýipdi. Siz o taýda bizden 70 bin öldürdiňizmi? Bu gün biz sizden 70 öldürdik diýipdi. Ýani barabar barabar wal harbu sijalun. Uruşda diýipdi, eýni guýa oklanýan bedre ýalak. Bura göňe çekýän, bura etek gaçýan. Ýani bura piruz biz bolýas, bura piruz siz bolýaňyz diýipdir-de. Hazreti Omar şonda jogap berip Pygamber emrine Kella sawa diýýär. Sen barabar Jengi Bedr bile biz sizden 70-ini öldürdük. Bu gün biz biz siz bizden 70 öldürdüňiz. Barabar barabar diýip aýtýarsyňyz. Ýok, la siwa diýipdir. Barabarlyk ýok diýipdir. Katlana fil jenne biziň öldürilenlerimiz jennetde we katlakum fis sa'ir siziň öldürilenleriňiz nirede diýipdir? Cehennemde diýipdir. Hem Ebu Sufyan Ömer berik geldi ya Ömer. Halumma ileyye ya Ömer dedi. Berek gel, berek gel aýtjak gepi bar. Peygamberden bar gözdeşe näme diýe diýipdir. Ýakynlaşýar adam, Otam diýe, enşudek Allah. Allah bilen kasam ber soraýan ya Ömer diýipdir. Akatalna Muhammeden Muhammedi öldürdük mi öldürmek diýipdir. Şo başlyk başlygy ýykjakda, ýa. Başlyk getirdik ruhy de ulýada. Akatalna Muhammeden Muhammedi biz öldürdükmi diýe aleyhissalatu vesselam. Hazreti Ömer diýdi Allahumma la Allah Allah bilen kasam ýok. We inna we innehu yesma'u kelameke lan. Şu wagt sen kefiňde eşitdi diýdi. Abu Sufyan diýdi, onda diýdi, ente inde astaqu min Qumiyye. Qumiyye diýen biri o jeňki şol Uhudda Men Muhammedi öldürdim diýip bolsalar iddia etdi. Onda duşman da bolsa näme diýdi Hazreti Omara? Sen meň ýanymda Komyýadan diýe gawrak adam, kefiňi ynam edýän adam, men saňa ynanýan, şoň diriligine ynanýan diýdi. Şeýlem hawa Abu Sufyan şony elam etdi. Innehu kad kana katlakum. Siziň öllüňizden diýe, nagadarly musli etdiler. Musli diýen şu gulak burun zatdan kesdiler diýe-de. Men oňa emre edemak diýe. Razy-da bolamak, narza-da bolamak. Hoş-da edenak, nahoş-da men edenak diýip diýe. Ha, ýöne sizler adamlar sorup etdi diýe-de. Şeýlem hawa, yzyndan da diýip diýe, Mew'idukum bedrun lil amil kabil. Gelen ýyl ýene-de urşumyz bar, nirde? Şol Bedrde diýip diýe. Pygamber öz jogap berdi. Naam, huwa beýnena we beýneke mew'idun inşallah. Bolýar diýip diýe. Gelen ýyl şo taýda ýamaşadan urşarys diýdiler diýe. Onsoň şondan kafirler äpet çykyp gidýärler. Aňyrdan Medineden indi ýaňky zenanlara gelip ugraýarlar. Ohoda garşy habar eşidýär, şeýit bolupdyr, falany beýle bolupdyr. Bi Fatyma razyýallahu anha aňyrdan gelýär. O şeýle Pygamber şeýle ştatyndan ýaňagyndan dol dişiň jaýyndan gan akyp dur diýýär. Hazreti Ali diýen gaýşymýa suw getirýär. Şeýle keçjek bolýarlar bolanak, ahyr oň keçäni ýakyp diýip Pygamber sallallahu Hak etdiler diýe, on şo bilen diýe gan durdy diýe. On ştada ulamada gürrüň etýärler. Ki pygamber okasam ştada şol pygamber da indi doga etýärsiň dogry. Ýa Allah şifa ber diýýärsiň dogry. Emma bimar bolan wagtyň, meriz bolan wagtyň sebäp tutulmaklykda aýyp ýok ýani. Yani tewekkül diýenleri, Hudaýa ynanma diýenleri şu esbapdan istifade etmezlik däl ýani. Hazreti Musa aleyhisselam mezilläpdir. Ýa Rabbi Allah falan mezilçiligim bar, falan derdim bar, bilip dur, özüne ýalbarýar. Hazreti Musa aleyhisselam dessur bolýar, sen git palan ýerik bar, palan ot bar, şony iý, şo seň dawaň diýilýär. Hazreti Musa aleyhisselam gitýär, oty iýýär, gawy bolýar. Bir wagtdan soňram ýene-de ýamaşadan mezilýär, ene öňki dert. Öňki dert. Om dawa derde belli diýipdir, derman da belli diýipdir. Gitdi şu otdan iýe indi diýe gawalanak diýip. Ýa Rabbi Allah derde öňki dert. Indi gawalamak, onda bu gezek dessur ýok diýdi Allah Taala. Hudaý islemese dawa dermandan peýda ýok diýip. Dawa derman peýdalanmaly. Ýöne näme? Ýüregiňe Hudaý Taala hak bermeli. Ýüregiňe Hudaý Taala hak berse dawa derman istifade etmezlik dogry däl diýen suratynda. Onda tewekkülüň de tersine däl diýýär-de. Alaç etmeklik tewekküle tersde ýani. Dawa dermana gitmeklik, dükdüre gitmeklik, bir zada gitmeklik bir zada, ýani bir imanyňa ters däl ýani. Hazreti Ýakup aleyhisselam şol Ýusup aleyhisselam indi aňyrda Müsürde, burada Kenanda, oň şo zada indi ýaňky gaty bir açlyk bolýar, zatlyk bolýar. Ular gitmeli bolýar-da beýläk indi. Bir azuga getirmeli, ýere-çere getirmeli. Şonda 11 däne ogly bileleýin Man Benýamin alyp gitýärler, barýarkalar, ýa beniýe, la tedhulu min babin wahid. 11 ogly heýkelli, selleli, sakgally, pygamberiň oglan guşagy, nurany adamlar. Şonda oglan guşagy näme diýýär? Ýa beniýe, la tedhulu min babin wahid. Hemmejiňiz bir gapydan girmäň. Wedhulu min abwabin muteferrika. Bölek-bölek gapydan giriň. Näme diýip? 11 dogan gözdegedegamaly. Gözdegmeklik ýaman zat. Şu gözdegmeden gorkupdyr, şu taýdan tedbir etýär. Ýöne yzyna näme diýýär? Ve ma ugni ankum minallahi min şeý. Men pygamber bolsam bolaýyn diýýär. Men Hudaý tarapdan bura gelmeli bolsa, men öňüne geçip bilemok diýýär-de. Nagat akydalary agram berýärler oglanlaryna bilýäňmi? Hudaý tarapdan bir zat gelse, men öňüne geçip bilemok diýýär. Inil hukmu illa lillah. Höküm Allah Taalanyňky. Allah Taala bir etjek diýse öňüne geçjek ýok. Ýöne biz tedbir etmeli. Şu tedbiriň görä Hudaý Taalanyň takdyry jur gelip-de, biziň başymyzdan belalaryň aýrylmaklygy bolýar. Şu suratynda. Hem arada ahullan birine oturşdum. Aýtýanym bar, tagryban 20 ýyl boldy. O bir däne CD-ni eşitdim bilýän. Bir däne ahullan biri gowy gürrüň berýär, awadam gürrüň berýär. Onuň CD-ni eşitdim, bir ýaňky ýaňky aýaty okyp, Sure Ýusuf aleyhisselamda Ýa beniyye la tedhulu min babi wahid inänekem Ýakup pygamber-de sebäp tutunypdyr. Bu türkmenler-de diýýär, Alajany sebäp tutunýar diýýär. Näme aýby bar diýýär. Men gitdim oň ýanyna. Men ondan öň bir gürrüň beripdim, şu meň hakymda berenmi-ka diýdim şoňa. Müdür gürleşen ýok, ben näme dawamyz ýok. On salam aleýkum, oturyşdyk gaýtdyk, gapdalynda molajygy bar, bary sen daşary çykaga diýdim. Şonuň ýanynda bolsa haky kabul etmesi kyn-da biri. Sen ikimiz oturyşak diýdim. O men soradym şeýle sen şeý diýipdirsiň, näme hakynda gürrüň berdiň sen? Näme üçin gürrüň berdiň? Ohm, ýok men ýene gürrüň berdim, onuň men gürrüň beren işi ýok, özi gürrüň beripdir. O men sen şu aýtýan gürrüň nirede bar diýdim men. Sen alaja aýby ýok diýip aýtýarsyň. Otam şona şu aýaty piş et diýen başlady. Eý, şu gürrüň berişi ýalyk. Meni bagyşla sen mujtehitmi ýa mukalletmi sen diýdim. Men mukallet men. Mukallet bolsa Kurandan delil tutsunýaň diýdim. Ejaza bar meger mukallet adama Kurandan öz başyna delil tutma diýdim. Ikinjiden diýdim. Hedaýa 4 jilt. Şoň 4-nji jildinde Faslun fil lubs bar. Kowlu er-retime we temime. Şo tada Allama Leknewi rahmetullahi aleý alaja köle nahyny aýtýar da, nahy, gözden dillenip nah dakmaklyk, ýa şu mohra zatlar dakmaklyk kufr, aňrybaş günäkärçilik diýipdir diýdim şoňa. Muny dogry de, mezhepde dogry de. O bilmeýän okylan o kitapda türkmen sarada bilýäňmi? Hedaýa şo dört jiltde türkmen sarasyň okylan da bir okyly. Galan Allahumma sallana şo garşyna galýar. Meger ol ulamalar eken beýle oky gelipdirler. Galanlaryň ýany hiç zat ýok ýany. O amma ama Allahun ýany bir oky gelipdir da. Şony aýdaňda başga bir zat aýtýan mukaýda. Bak gözüň sen ahunyň okymapdyr men näme diýin. Onuň ha aýdamda gaýdamda aýtdym gözüňe döneýin diýdim. Men bir dikleşjek bolup bir biýabra etjek bolup duran adam däl. Gaýrat etsin aýt sen diýdim gürrüňde. Sen şuny gürrüňde aýt diýdim. Açykla diýdim da ýalňyşypdyrsyň ýalňyşmaýan ýok. Oňam soňram beýle goşdy baryp deň urdum maňa. Ahun aga nätdiň diýip. Amanjan öwrülip sak gelmä boldy ýa. Näme boldy? Sen gelip gitdiň, bula men gördüm sen bilen diýe, başyma ýok belaň getirildi diýe. Men baba men diýdim men nauzbillah Hudaý sakla men kafir bolup barsam, siz meň elimden tutmaly näme? Golumdan tutmaly näme? Bula muňa düşünýärmi näme diýe. Gelmä öwrülip sak diýe bilýän. Men ne gelmesem gelmesem olar da dargyldy ýa. Dogry olar egri azar diýen. Osam şonda sada bir nokta bar indi. Ştada şi Ebu Sufyan müşrik kafir wagtynda da haýsy sahabaň magamynyň uly boldugyny bilipdi. Öňçe Pygamber sallallahu aleyhi sahaba da pygamber. Öňçe Pygamber sallallahu aleyhi soraýar. Ondan soň kim soraýar? Hazreti Siddiq soraýar. Ondan soň kim soraýar? Hazreti Umar soraýar. We de şolar kafir wagtynda da şolar şu zady ýany bilýärlemişdik ýany. Kimiň makamy pygamberiň ýanynda gördi. Bu bir hadys bar şoň hakynda. Ýani şu hadys meşhur hadys. Bir kitapda, iki kitapda, on kitapda, on beş kitapda, inçeme kitapda bir gelen hadys bar. Pygamberimiz şu özünden soňram tabşyrany bar. Iqtadu billezine min ba'di. Menden soňram taby boluň kime? Ebu Bekrin we Omara diýe. Şu Ebu Bekr we Omara taby boluň diýe. Ondan soňram Wehtedu bi hedi Ammar. Ammaryň da hidaýatyna görä gulak asyň, şoň da ýaşaýşyna görä ýaşaý dediň. We temesseku bi ahdi bi ahdi ibn Umm Abdin. Ibn Mesudyň da aýtýan zatlaryna görä boluň diýýär. Hanefi mezhebiň bunýady Ibn Mesudyň radiyallahu anhuň maňa aýdan fetwalary Kufede bolýar. We de Pygamber Hudaýdan öz yzynda kimiň başlyk boljagyny aýdypdyr ýani. Bu dek aýtmadyk bolsun. Birde, ikide, üçde kän hadyslarda şu geligli. O şo taýdan sahabalar wagty ki şo zada gürrüň bolýar, öňçe Siddigy piş etýärler ki, şo bilen halyfa bolupdyr, şo durup näge etýärler. Ýani bir geler geçer gürrüň däl, Pygamber öz agzyndan şol eşidilen gürrüň ýani. Hop, habar alyndy kimden? Indi Pygamber etekçisi bolýarlar. Kafirler gülüni goýup gitýärler meýdany. 70 nefer şehit ýaty ortada, o ne kadar at, ýene bir zat, uludy ölüp çelim-çäş, wes-weran gan, Nebi aleyhisselam şondan Sa'd bin Rabi diýen bir sahaba bar, näçe sahabany gidiň gözläň Sa'ddan näme habar diýen. Sa'd bin Rabi'dan näme habar? Zeyd ibn Sabit, Kâb ibn Malik falan falan üç nefer daýy bile gidiň gözläň diýe, şondan näme habar diýe, oňa Pygamber sallallahu aýtýar barýaka, in ra'aytahu faqrahu min assalam. Meýdan jeňde da bu da bu ýok. Hetmiş ortada ol. Baryp görseň diýýär, şonda diýýär, diri bolsa, menden şoňa salam getir. Wa kul lehu ýekulu leke Resulullah. Aýt şoňa pygamber aýdýar saňa, keýfe tejiduke. Halyň näce şu wagt diýip aýtýar. Şu wagt ýagdaý näce diýip şondan sora diýipdir. On sen hadi Zeyd diýe şondan gaýtdym diýe, aýlandym, aýlandym diýe, ahyr diýe tapdym diýe. Gördüm hin dirimişdik diýe, emmanda da 70 tane dagy ýara bar diýe güllendi. Şo formany hani öljek bolup ýatan ýagdaýynda, osam şondan geldim diýe şeýle şeýle, Pygamber Hudaýdan soň salam diýip aýtýar diýdi. Wa halyň näce diýip aýtýar diýdi. Şu wagt seň halyň näce? Onda ala Rasulillahi assalam wa aleykassalam diýdi. Şol şol türkmençilikde şu wagt hamana biziň öz aramyzda palany ha, näme diýip türkmenler köp haýyr doga diýip aýtdy diýýär-de. O haýyr doga diýse onda bir iş ýaky. Salam diýip aýtdy diýse, şoň şu taýda tertibi bar. Hamana şu men salam molla, ama Allah saňa salam diýip aýtdy diýse, men sen şoňa näme diýip? Wa aleyke wa aleyhisselam diýmen şoňa. Şulary öwrenmeli. Wa aleyke saňa salam, wa aleyhisselam oňa da salam. Eger saňa bir daýyň salam diýip aýtsa, falan daýyň salam diýdi. Erkek adam bolsa da wa aleyke wa aleyhisselam. Şu zatlary öwrenmek gerek ýani. Zamirla mufrad, ýani wara muzakker bolup başlaýar, muannas bolup başlaýar, erkek adam başga zamir şu zatlary diýanatda öwrenmeklik. Barýan sahabak diýä, şeýle şeýle ýa Sa'd pygamber saňa salam aýtdy. Halyň näce? Onda ala Rasulillahi assalam wa aleykassalam. Kul lahu ya Resulallah. Aýt şoňa diýe, eý Allanyň Resuly diýe. Ki o näme? Ajidu rihal jenne diýe. Şo jennetiň ysy diýe, gelip dur diýe. Wa kul li kawmiyel ansar diýipdir. Men ansar kowmuna aýt diýe, la udra lekum indallahi. Siziň Hudaý Tagalaň hiç bir uzruňyz ýok, ki siz diri bolup pygambere entejik zerer diýese diýip diýe, sizde hiç bir diýip diýe uzruňyz ýok diýip. Ýene bir rowaýatda gelýär. Şeýle Zeyd bin Sabit ýaňky baryp aýdanda, ýaňky sahaba Sa'd näme diýýär? Ahbir Rasulallahi diýýär. Pygambere bar habar ber diýýär. Kenni fil amwat, men öljek bolup duran wagtym diýýär. Wa aqrahu assalam, pygambere salam diýip aýt meň tarapymdan. Wa kul lahu şoňa aýt pygambere, ki Sa'd şeý diýip aýtýar, Jazakallahu anna wa an jemi'il ummeti jemi'a. Allah Taala pygamberden haýyr jeza bersin, ki bizi şeýle bir ýola hidaýat etdiň diýip aýtýar. Oşa zady dünýeden gitýär. Saat on gaýtdym diýen men Pygamber sallallahu ýanynda ýaşsa şeýle şeýle şeý diýip aýtdy, şeý diýip aýtdy, saňa salam diýip aýtdy. O şuporun jennetiň ysy maňa şu gelip du. O şuporun ensary şuporun hitap edip aýtdy. Pygamber sallallahu aleyhi näme diýýär? Rahimallahu. Allah şoňa rahmet etsin. Nasaha lillahi. Haýr hat Allah taalaga we Resuli pygamberine hayyan we meýiten. Diriliginde de öljek bolup duran ýagdaýynda näme diýýär? Şol diýýär. Allah Resuly haýr hat diýýär. Şu bir nokta bar bu Sahaba öljek bolupdy. Sahaba barýar pygambara, pygamberiň salamyny ýetirýär Hazreti Sa'da. Şeýle-şeýle pygamber saňa näme diýdi? Salam diýdi. Oturan ýerine wa aleykesselam ya Resulullah diýmedi. Näme diýdi o-da? Kul lehu ya Resulallah. Sen bar-da aýt pygambere diýe. Sada näme diýip bir rowaýatda? Ahbir Resulallah. Pygambere bar-da habar ber diýe. Ýani sahaba pygamber hazır nazır bilen ak. Sahaba Pygamber menden habarly diýenak. Sahaba men ýa Resulullah diýemde, özi eşidýär diýenak özi habar ber Resulullah diýe. Aýt şoňa diýipdir bilýäňmi? Emma şo biziň aramyzda şeý diýip bererler barda bilýäňmi? O arada molla şeý diýip bar, arkada bir dostumyz bar. Bir zatlar aýtýarlar şuna gadarly. Içinde şeý diýedim diýen. Men ynanyp bile baka. Maşyn üflejek bolup tutýar. Ýa Resulallah diýip üfledi diýýär. Ohm sorandy molla şeý diýip, özi bärikde bir zat aýtjak diýipdir. Näme? Pygamber hazır nazır hemme ýerde ertir kyýamat gün aýtma diýip aýtmady diýýär ha. Men aýtdym saňa diýip aýtdy. Içinden şeý diýem diýenler, men bilýän. Şijire şilen kelleleri bar ahim oýnapdyrlar ýaly. Hazır nazır Allah tebarek we taala. Allah taala başga hazır nazır ýok ki sen bar başga bir hazır nazır biler ýaly. Şula akydalar eke bar ahim dogry ehli sünnete ters ýaly. Ýok ýöne hakda bar ahim şulaň ussatlar kitap ýazyp berdiler. Şu şu mowlutda da köň oturýarlar. Ne mowlutda köň oturýarlar. Ne köň oturýarlar? Ne şu kitap çyzşardy barmy şu? Ya beýle gadyr mowludyň kitabyny. Mahsus mowlutlaryna bir makam bar. Näme? Näme diýerler? Mahalle kyýam diýerler oňa. Ha turmaly ýer. Näme turýarlar? Pygamber ruhy diýerler. Gapyny açyp goýýarlar diýerler. Jaý da goýýarlar diýerler. Ne gadar ýerlerde. Pygamber näçe ýerde mowlud okaýylýar? Ýüzlerçe ýerde mowlud okaýylýar. Hop pygamber näçe ýerik gelýär meger? Meger näçe pygamber bar meger? Pygamber meger näçe ruhy bar? Mowludhany dogry däl, mowludhany dogry. Ýöne o-da mowlud däl-de, mowlidçi. Mowlidin nebi, pygamberiň bolan güni. Pygamber näçe gün bolupdyr? Pygamber bir gün bolupdyr dämi? Hoşa pygamberiň bolan bir gününi diýip sen jelese tutjak onuň ejaza-da, ýöne dogry tut-da sen jelesäňi. Hazreti Ebu Bekir mowludyň hakynda beý diýdi, Sytdyk beý diýdi. Hemme bar ýok ýalan goşupdyrlar, indi göň alýarlar, helele şeýdip durýar pygamber geldi, erkekde beýdip durýarlar. Dogruja garahym bir akydy hurafy-da ýani. Bihut. Zat ýok ýerden. Ha, ama Allah'ın ýalňyşýan barsa şondan soraň, sen şo aýdýan zadyň hadisi meselesi nirede bar şonda? Saňa-da wehhabi diýerler iki günden soňra. Allah hidaýet etsin şulary. Onuň şu suratynda Hazreti Hamza radiyallahu anh git gör diýende, Pygamberimiz barsa özi görýär Hazreti Hamza agasy aňrybaş haýr eden gulak kesigili, burun kesigili, otat kesigili, gursak küllen ýarygly. Ondan şonda Pygamberimiz diýýär, Eger aýallygonyň Safiýe bar, şo narahat bolar diýmesem, sen şu durşuna şada men äpberip giderdim, heýwalla zatlar seni iýsin, ertir kyýamatyň Hudaý Tagala şoň garnyndan sen şu baryp dideldip çykarsyn diýýär-de. Men şeýderdim diýýär şonda. Sen beter haýýerdiň, beter seleýe rehmet diýerdiň diýýär. Soňam biraz ýa gaty narahat bolup, eger Hudaý tebarek we taala meni kafirlere üstün çykarsa, Hezreti Hemzäň ýerine 70 nefere şyparym ederin diýdi. Aýdany şodur Pygamber Hudaýyň aýaty indi. Pygamber de iştihadynda ýalňyşýar. Ýa, pygamber de pygamber şun Hudaý Taala tarapyndan gelen zady aýtmanda pygamberiň dinini diýip, om ehýanan bir wagtda pygamber iştihad etdi, ýalňyşdymy? Derrew aýaty Kuran indi. Munyň dogry däl diýipdi Hudaý Taala. Belki mujtehitler de iştihad etýär şo. Dört mezhep başda iştihad edipdir. O hem bu ne pygambermi diýýär, bu pygamber däl, bu imam. Belki mujtehitler iştihad edende pygamberiň özi aýdypdyr. El mujtehidu el ha el mujtehid kad yuhti we yusib gelýär. Mujtehid adam ha iştihad edende ýalňyşýar da dogry etýär diýipdir. Mujtehitler ýalňyşsa bir sogap diýipdir. Dogry iştihad etse iki sogap diýipdir. Ýani bize günäsi ýok. Biz mujtehitleň ýerine düşýäs. Farazan haýsy bir mujtehit iştihada ýalňyşypdyrmy? Maňa saňa ýalňyşdy. Şol pygamber aýdypdyr, mujtehit iştihad edipdir. Iştihadyna görä bir sogaby bar. Dogry iştihad etseň iki sogaby bar. Emma pygamber iştihad edende şo tajykda Allah Taala şun bana habar berýär. Pygamber gaharyna näme diýdi? Eger kafirler men üstün çyksam, Hazreti Hamzäň ýerine 70 nefer şeý diýer diýen şodur Sure-i Nahlyň ahyrky aýatlary inýär. Wa in aqabtum eý musulmanlar, eger siz bir adamy muahyz etme bolsaňyz, tutuşmaly bolsaňyz, fa'aqibu bimisli ma uqibtum bi, pes diňe şonuň etişi ýaly etmeklige ejazaňyz bar, biriniň ýerine 2, biriniň ýerine 70 bolmaýar diýýär Hudaý Taala. Ýöne, Wele in sabartum, eger sabyr etseňiz, lehuwe haýrun lis-sabirin, sabyr etmeklik, sabyr etýänlere gawy, wasbir eý Muhammedi Mustafa sabyr et, we ma sabruke illa billah, seniň sabryň däl meger Allanyň towfygy bilen, we la tahzan aleýhim, olara narahat bolma, we la teku fi daýkin mimma ýemkurun, Kafirleň, müşrikleň yslam dininiň aleýhine etýän mekirlerinden, hilelerinden we la teku fi daýkin ýüregiň daralmasyn diýipdir-de. Näme diýip? Innallaha ma'allazina ittakaw. Bişek Allah Taalanyň mededi, nusreti, Allah Taalanyň tagwasyny, ýagny günälerden göwresini çekýänler bilen wellazina hum muhsinun. Allah Taalanyň mededi, nusreti gawulyk etýän adamlar bilen diýip. Türkmenler näme diýýär? Gawy bolsaň bolar diýýär. Halk bilen näme işiň bar diýýär. Hudaý näme diýýär? Wellezine hum muhsinun diýýär. Gawulyk etýänler bilen Hudaý taala mededi diýýär. Gawy bolanyň peýdasy ýok gawulyk etmeseň. Ýöne özi gawy namaz, araza falan hiç kim işi ýok. Bulardan Hudaý taalaň ýanynda gawy däl. Gawumy sen hawa, Hudaýa görämi? Hudaýa görä bolmaklygyň bir body näme? Ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarmaly. Elinden gelýäni et. Pygamberiň açyk hadysynda bar, Men lem ýa'mur bil ma'ruf, haýsy bir adam ki ýagşa çagyrmasa, we lem ýenhe anil munkar, telekeden gaýtarmasa, feleýse minna, biziň ummatymyzdan däl diýipdir ol. Indi bu gün näme bolmaly? Ýagşa çagyrma dursun, ýamana gaýt çagyrýar musulman. Ýa, şo suratynda bar, ýagşydan da gaýtarýar. Allah taala şolara näme diýýär? Munafyk diýipdir. El munafikune wal munafikat erkek munafyklar, heleý munafyklar, ba'duhum min ba'd, bazylar bazysynyň ahlaklary bir-birine meňzeş näme etýärler? Ya'muruna bil munkar telekä buýurýarlar diýýär. We yenhewne anil ma'ruf ýagşydan gaýtarýarlar diýýär. Ýani bir adam şeriýata görä boljak bolsa, nädip diýýäň diýýärler, Hudaý Taala Kuran näme diýýär? Munafykdyr diýipdir Hudaý Taala. Allah Taala haýyr etsin. Ohm şol aýetinen şol hawa, eger burada tutulsak, birini tutulsaň, şoň etişýär etmeklik ejaza bar. Elbetde bagyşlasaň gawy diýýär. Ýöne Sure-i Şuranyň 39-njy aýetinde Allah Taala wellezine iza asabahumul baghi hum yantasirun. Imanly adamlar bir adamlar eke, ýani intigam alýarlar diýipdir. Sada bagyşlasaň, bagyşlasaň gawy diýipdir. Tutulmaklyga ejaza bar. Saby tefsiri Kabuli Hanefi mezhebi müfessiri şu iki aýatyň arasynda näme diýýär? Wagtynda afw etýärler, wagtynda intigam alýarlar diýýär. Dälini taýak ýeňer diýipdir. Hemme zat tüýjek bilen jaýyna gelen aga. Haman şop bar hem şu pul ýygnaýarlar-da bilýäňmi? Palanyň diýeti, falany, bilýäň. Aga göze gatly hata bolupdyr, bilmän öldüripdir. Goşa urjak bolupdyr, adam urdy, her surat hata bolupdyr aga. Kömekleşeýli gawda. Emma biri bar ýok, işi adam pyçaklama. Näçe neferde maýyp edipdir, şoňa bir ýalla bermeli wallahi ýok. Ne edip berjek sen oňa? Palança adam felec edildi. Palança adam güne işden goýuldy. Näçe adam doglan şony öldüripdir görseň, hey. Sen şoňa kömek etmeklik näme? Eýni zalyma kömekçi bolmaklyk mazluma zulumda. Kömekçi bolaýly gawy zat, emma kömekçi bolmaly ýer bar, bolmaly ýer bar. Gapydan gelýär, tak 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 molewi kömek. Şeýle gözleýän boýny meňkiden ýogyn, bazusy meňkiden ýogyn. Şuňa bermeli, nesihat bermeli, pul bermeli ýöne. Her kime bermeli zat bar-da, gapydan gelen boş goýbermeli kabul. Emma boş goýbermeli de, emma pul bermeli diýdik-de. Nesihat bermeli, nesihat bermeli. Kömek bermeli, kömek bermeli. Ondan gadarla bakan işçi bolagly. Çadadaky düzen gedana bara, küllen bername reziye şöde. Mahsus ýatýan ýerleri bar, naharlar wagt zadyna gelýär. Hemme bir adam eliniň aşagynda. Bermelilerden olara. Çyn garyp abi, öz garybyň özi. Olaňa nämeligi belli däldi, bilýäňmi? Nämeligi küllen bername reziye şöde diýýär Hudaý saklasyn. İnşallah himmet edeýin bolýar. Berlen nowada. Aha. Biz indi geçip gitjek. Hulasy, yslamyňda ýoluna girjek bolsaň gürrüňde kän, içiňden nebsiň, daşardan nebse görä bolup berende, gapdalyndan şeýtan, şeýtan bolup berende, asylyş bytyldy kän öwren. Ýekeje ýoly üç zat etmeli. Üç zat etmeli. Inşallah uzak gider. Bir, doga edeýli. Ýa Allah towfyk ber, günäden gaçaýyn. Ýa Allah towfyk ber, namaza baraýyn, namaz jamata baraýyn. Ýa Allah meni hidaýat et, özüne ýalbarmaly. Etjek işiňi etmejek işiňi. Doga etmeli, ikilenjen. Gawy adamlar bilen gezmeli. Dindar adamlar bilen, üçlenjen. Telek adam bilen göwrän çekmeli. Telek adam diýlende iň adam telekesi binamaz. Binamaz bilen ýani bar ýoldaş bolmaly däl ýani. Salam aleyküm we aleyküm selam. Ýoldaş bolup bidin hanawada bilen ýa betdin hana bilen gatnaşmaly däl ýani. Gatnaşsa sen keplemeseň sen ony täýit etdigiň de bilýäň. Şo taýda gaty bir hatar. Allah taala iman etsin. Assalamu aleyküm we rahmetullahi we berekatuh.